Salam mehriman olur. Giýçär şey edi dilleşler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünya Türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň nowatdaky göni efirine başlaýar. Teknik sebäplerden hemişe bolşaýaly ýene wagtyna girip bilmedik. Maksatymyz ötüş soraýar. Günüň esasy temalary bolup geçýän wakalar Türkmenistan ile baglanşykly. Şolar barada gurrun etsekdiýdik. Aktivist, habarçymyz Rozova bilen bile ýöne häzir oň tehniki käwürlikleri bar, baglanyp bilmek. Baglanandan soň dowam ederiz. Men häzir görýän dolu taýýar bolanda maňa işaret etseňiz, men Studia Alliance'di. Rozova ýakam. Sesiňiz adyň hemme zadyň oňorundan soň men görýän şu watsedy. Hemme zadyňyzy test edin, ondan alaýyn. İlk bilen şu çağlar gaçyrylýar diýen tema bilen baglanşykly. Şu taýda privat chatda. Gördüm, gelim diýdiň, gördüm. Geleni. Esasy şu gurrun döşlüge geçmeden owal çağlar bilen baglanşykly. Çağlar gaçyrylýar diýip bir gurrun gozgurly. Şoň üstünde birazjyk durup işlek gördük. Ýöne gynandagam şol gurrundan bäri hiçili bir anyk maglumat çynnaky bar, gurrun çynnaky bar alada bir bileleş bir zat etjek bolýan, şu hakikaty dünýä ýetirjek bolýan hiç kim ýok ýaly görünýär. Bilemok näme üçin. Bir hili ýene biziň watandaşlarymyz şular ýaly tema ýa perwasyz garaýar. Ya da diňe gıýbat bar ortada. Fakt ýok. Sebäbi çağlar owurlanýar. Bir çağa däl. Çağlar şoň üçin eger şu temada bir iş golup bir şu temada çäre görülmegini isleýän bolsaňyz, kömek edilmegini isleýän bolsaňyz, lar diýene de bir waka däl, bir näçe waka haçan nähili nirde bolupdyr, şol zatlar anyklap ýetirmeli ýerine maglumaty ýetirmeli. Bolmasa bu gurrun bilen bolanok. Şonu bilin. Onun çağlarla baglanşykly mesele dürlü variantlar, aýdylýan variantlaryň arasynda biri gynansak da Türkmenistandaky açlyk sebäpli güzäran görüp bilmeýän maşgalaryň öz çağlaryny satýanlygyny, soňam şonu göni aýdy bilmän satanny, çağam owurlanyp plan etmeden şey diýeni gurrun edilýär bir variant şol. Ondan başga Serhet ýakadaky ýaşaýjylaryň çağlarynyň şol sebäpden käbiriniň öz istegi bilen käbiriniň hakykatdan owurlanyp owansan tarapa taliplara ýa umuman şu taýda şu ýaş çağlar bilen zyna edýänlere satylýanlygyny satylýanyň bilen baglanşykly maglumat bar. Ýöne muňa bilen baglanşykly bir elimizde bir näçe tany fakt ýok, diňe gurrun bar. Ýene biziň watandaşlarymyz gynansak da şolar ýaly plan gurrun bar. Plany şo gurrunlar fakt ýok. Gynansak da fakt bolmasa bileleşip agdy birlikde alada edilmese bolar ýaly meseleler çözülenok. Biziň şolar ýaly agdy birlikde şeýle wajyp meselelere garşy reaksiýa berip bilmeýänimizden gowy şoň üçin adam söwdasyny edýänler esasanam diktatorlyk elinde diýär. Biziň neslimiz hem o diýär, hem zadymyzdan ýok diýär. Bizim sıyınmayız. Rozova'ya alýan. Rozova'ya hoş geldin. Hoş gördük Döwlet. Sesim gelýärmi? Sesin gelýär, men biraz gataldaýyn. Men öz sesim belki az bolýar.
Sesimiz eşitilse Owy dinleyicilerimize sesim pas. Owy hoş geldin efirimize. Rozoway. Yine şu günü yayılımda aktivist habarçymyz Rozoway bilen günlük temalarda özara pikir alışyk üçin halk köpçülüğünün öňüne çykdyk. Hawa Rozoway ilki bilen senden bir meselen sorajak bolýan. Murat Erşahin şol Türk Permit firmasynyň ýolbaşçysy şuň bir video goýupdyr. 15-nji iýuldan başlap möhledi dolan Zagran daşary pasportlaryna Türkmenistanlara 2 ýyllyk möhür wasyp şoň möhledini uzaltyp berjeklermişin, başlanjakmışyn şol 15-nji iýuldan başlap diýip şeýle görülüň bar. Şu temada näme bilýän? Döwlet, men bu arada Murat Erşahin özüne jaň etdim bilen elbette telefonna ulaşyp bilmedim. Belki şu mahal özü meşgul bolmagy mümkin ya görüşüp duran öz müşterileri, zatlar bolmagy mümkin. Ýanynda ýöne şol ýaýlymy meniň özüme meşitdim. Şol Murat Erşahin şo taýda özünde işleýän bir gyzjagaz bar, Maral atly. Öz bizim Türkmenistanly gyzjagazymyz resmi ýagdaýda işler şol hukuk geňeşdarlygynda. Şol gyzjagazyň özü şol pasportunyň möhletini uzaltmak üçin şol Türkmenistan uzal ýadyňa düşýän bolsa bir iýul aýynyň 1-nde uzaltjak diýip uzaltmagyna näme berjek diýip aýdypdy, bir ferman çykarypdy ýadyňa düşýän bolsa. O gyzjagazyň bugün aýyň 1 bolan üçin hökmen suratda şuň gidip şonu tasdiklatmak üçin, hakykatmy ýalanmy bilmek üçin gidipdir. Şo tak baranda şo gyzjagazy aýdan ekerlerde, şo konsullukda işleýänleriň özleri sizin pasportunuzyň möhletini aýyň 15-inde gelin aýyň 15-inde uzaldyp berjek diýip şey diýip aýdan eken. Başga o ýerde bir detally zatlar hiç näme bolmady, geçmedi ýani. Elbetde 15 hem uzaklar bizim üçin ya hiç kim üçün kän uzagam der. Bugün bir bolsa ýene bir 2 hepde ýaly bir wagtymyz bardy azaçyk. Näme bolsa bola 2 hepdenen biz onam deňek görersen 2 hepden içerisinde 15 olsa 15 olsun. 15'inden sonra näle uzaltjak, nä derejede uzaltjak, haýsy mesele aýdalym haýsy kanunlara göre veya näme şertler var o taýda raýatlara teklip ediljek. Haýsy şertlerde pasportlar näçe wagtdan uzadyljak. O zatlar hali belli bir detallary elimizde geçmän soň o arada bir zat diýmek birazjyk näme bolarmy hadýende döwlet. Bolýa. Indi bugün sen bilen halk köpçülüğümizde nämeler aýtmak isleýän? Şu taýdan başlaly ilki bilen sebäbi adatda bolşýaly biz ýaýlymlarymyzyň öňünden bir taýýarlyk görmek ýa soraglary öňünden aýtmak, dad etmek ýaly adatymyz ýok. Şoň üçin garaşylmadyk ýagdaýda efir edeli men taýýar efir edeliýdim, inha efire çykdyk. Gösenler olmak. Nehirden nähili başlaýar? Tomuşa şolomuzam tesbirçilerimize salam berýär. Garajoglum salam. Watanım salam. Gözel salam. Tomuşa şolor sizem salam. Tesbir ýazmaýanlara hemmelerine mehirli salam. Tesbir ýazýanlar eliniz ýüzüňiz dert görmesin. Rozoway söz sende. Sağ ol. Aslında döwlet men bir näçe wagtlap birazjyk bir ara berin diýip pikir etdim de özümçe şu senin bilen ýaýlyma çyksam hökmen suratda bir bela gelip durýar da kaptaldan sagdan ýa çepden gelip durýar da. Geçenlerde helak ettin sen meni. Şonuň üçin kompýutermom döwdüler, telefonmom döwdüler, hemme telefon nomerler hemme zat gitdi. Şoň üçin häzirem ýaman bir hili bolup otyr. Men şondan aýtdym, men özüme bir hili bir nemetmän diýjek bolýanda, ýöne men alajym bereketli gelýän sen. Ýöne bereket Hudadandyr diýär-de, o Allah hereketi bizden, bereket Allah Taala'dan bolýar-da. Halkymyz üçin, watan üçin bolsun, hemme näme bolsa bizim üçin bir peýdadyr. Ha, ýok näme bolsa da. Ha. Çydar şeýlebi. Çydar, elbetde başga ilajymyz ýok. Şunça mahallap çydar geldik. Eger söz konusu yani esasy mesele watan bolýan bolsa, döwletimiz bolýan bolsa, halkyň bähbidi bolýan bolsa çydar serzade. Emma başga birleriniň bähbidi çykar üçin ýa olaryň şahsy peýdasy üçin eger boljak bolsa onda bolman geçsin. Mesele mena ýok zadyň içerisinde.
Men açık onu şu makale madeyin dile getireyim. Benim mollar arkayın ola. Avvam Şunun tema için geçelim. esas tema geçelim. Sonki döwürde men şu Türkmenistanda bolup geçen bir wakalardan azdykende bir nämetden öýlen gyzyklanıp duran aňa taraplar bilen ýöne şol gyzyklanıp duran döwrümiň içerisinde şu esasen şu YouTube'nun sosyal medyada yine bir käbir hiç akla almayacak zatlar Türkmenlerle bağlı olan bir meseleler YouTube'da çıkmaya başladı. Da men özüm daşardan sığınap durun, görüyorum, durun, dinleyorum, durun kulağım bilen. Esasen şu birinci açık aydıp bellep geçecek zadım şu Türkmenistan'da yani yakında şu ozalım şu Türkmenistan'ın komiteti şey diyen olsa o ondan onu başına tac edemel diyen bir şahsiyet, bir rayet o Türkmenistan'da partide kurup böyle her zadım edip böyle deyip yan yakında bir hepsinin devamında yanlışmasın sosyal medyada bir aşkı büzmeyin etrafının bilemedim şonun bir palkinikasinden bir doktorları gürledip näme koýupdyr da skrit kamera çekip koýupdyr da sosyal medyada olan o taýda aýlanşyp ýörsoň esasında meniň şo taýda canymyň ýanyny ýeri şonu dinläp gördüm şonun gürledişini şol doktorlaryň ondan soňra bul şol şahsiýet şol Murat Düşevmi kim şol ele düşenden soň özem ýöretde şonu şol Türkmenistanyň hukuk goýun edaralary tarapyndan ele geçirilip onu şol Kazet Aşgabatyň şol Kazet zalyna gidilende Kazet zalynda şol häzirki şol Türkmenistanyň demelerilen manada olan şo 100 manat bilen ýani şol bir kaziyetin kaziýetdäki bir kazynyň vicdany dinlemesi esasında vicdanını dinlemesi esasında gel sana bir şeyle bir adam gerçekli himayet edin, kömek edin diye şu 100 manat bilen şonu iş taraf edip çıkarıp koyuyor da. Bu zatlar doğrusunu açsam böyle dine bir meni değil menden şu nämede oturan nämelerde ben jaňa bir gayret edip soradım demedim şeýle bir ýerde var diýdim artık. Ýalňyşmasam dedim Türkmenistan'da dedim kanun, eýem, adalet, hukuk hemme zat hukuk edaralaryny ýolbaşlary artık dedim vicdanlaryny dinläp başlapdyr. Şeýle çäreler başlapdyr diýsem, soň olar maňa olar ýaly meden çäreler sen häl indi gördüňmi diýip menden sonra maňa näme berýärler-de? Häl indi gördüňmi sen meden çären diýär-de. Aşağı ben aýtdym bilemok dedim. Ýöne dedim şu Türkmenistan'dan dedim şeýle maglumat geldi dedim. O ben şöyle video çekilipdir dedim. Soň 100 manat bilen dedim owa. Onu dedim Kazet zalyndan koýuyorupdyrlar dedim. Bu Kazet zalynda kazysyny nämedin seretmen soň şolar maňa şonda gürüňerdi. Eger diye şolar ýazatdyry her şimdi diýär-de gözüňizi açyp seredip dogrusyny sergelip bilmeýänsoň onda sizde näme diýende gözüňizi garasaksyn onda siziň hem diýdi maňa. Ben aýtdym ay ýok dedim mene o zatlara özüme dedim hususan dedim ynanam ýok dedim. Ýöne dedim ynanyp ýören dedim watandaşlar raýatlar bar berdi dedim de Türkmenistan raýatlar dedim. Soň ay ynanýany bar bolsa diýdi. Bolýa onda diýdi şol Türkmenistana geläýsin onda diýär. Gelen soň görerler de diýär. Şolar ýazadyň barmy ýokmy hakykatyn diýär de. Soň menem özümçe soň oturyp ki hakykatyn hem özüm şolar ýa pikir edýände. Soň men aýtdym nüjenli diýende näde pul ýani şol ýa bul elgeçe şolar ýazatdyr bilen eger olar ýazatdy Huda saklasyn ýöneki bir raýat ýa başga bir ele geçerse var onu en azından 3 ýyldan 5 ýylaçan onu içeride çürecekler. Görünüp duranda, absolutly görünüp duran zat. O tembolu bir döwlet edarasının işgäni barçyn şo taýda gizli kamera çekmek. Bize özüm senin habaryň barmy ýok? Men özüm mesela şu döwürlerde Türkmenistan'da ýaşanymda şu azatlygy işläp görenimde. Ya mene koy bir kenara kamera çekmegi de o zatlara hiç kellemem getiremokdum. Şu bir öňümden çykyp bir salamlaşsak pahir o gece saat 12:00'de ýa maňa şondan habar gelýär. To seň bilen salamlaşdym, başym bela galdy. O näme boldy? Men hayran kaldym özüme. Men aýtdym o şular ýagdaý bardyr. Ýani äge bolun o. Peýtme beriň o. Gara şey dip adamları düşüntürüp zordan
näme psihiki bulara yana bir näme gelmesin diye şolara bir şeyle düşündürüşler geçip ya bir özara gürleşik zat geçýärdim. Her türlü ýoluny tapyp da. Emma kynasagam soňky döwürde şol käbir habar beriş serişdesinde de şol birinji bilen şol nämede çykyş edende şol oglan şol Murat Düşeýew Türkmenistanda diýerde şol birinji parti gurulmak nämesi meselesi boýunça orta atylyp çykdy da. O Türkmenistanda o zaldan ahirem şol öňem bir bellek geçendim bir näçe parti kagız yüzünde bar görnüyor bu. Şu Türkmenistan meclisinde bar. Ýöne şol kagız yüzündäki Olmaya, bağışla bolun. Ben bir daha sorasım gelýär ştaýda. Bizim tomoşaçylarymyzdan ilgileşýämizden köp soraýar. Şular näme üçin şular ýalyk absurd saplar edýär? Näme üçin şular ýalyk özüni maskara edýär? Bir logikasy gaýjak, ýa bir ýalan gürläňde, ýalan zat edende biraz depe ýany diýerler-de. Ýalan sözleseňem bir jypdyrsaňam diýerler, biraz depe ýany diýerler-de. Näme üçin şular bir şey absurd bu hiç ilgilenmeyecek zat edýärler. Näme üçin? Bu ýabalarda kelle ýokmy? Ýabalar orta aýda izdivaç edýärlermi? Bular neme diýerlermi? Adamlaryň üstünden aklyň üstünden, logikaň üstünden urjak bolýan bular. Men şoňa düşünýärmi? Bir gerekden hemişe şular ýalyk özüni maskara edip ýörler, absurd zatlar edip. Sebäbi näme şuň sen pikiriňe görä? Döwlet indi aslında bular absurd zat edýärligini diňe bir bizim nälerek mesela düşündürsem de şu bütün dünya şonsuzam olary görüp takip edip durdy. Dünya öňde bar guramalar veya halkara guramalar veya daşary ýurt beýleki güýçli siyasi politikler veya beýleki siyasi edaralar, hökümet edaralar olar şonsuzam Türkmenistanda nämenin bolup nämenin goýup duran bilip dur. Ýöne Türkmenistan gynansagam döwlet indi soňky döwürde häzir şol häzirki Berdimuhammedowyň ornuna bellenjek bolýan oglu şo Serdaryň geljekde etjek programmaly alyp barjak programmalaryny ýüretjek siýasatlaryny bular eýýäm öňünden oýnap, spektakl edip oýnap halka eýýäm şonu görkezjek bolýarlar. Ene bul gelse bul beýle boljak, bul işler etjek, bul muny goýjak diye şeýle absurd hiç bir zada gabat gelmeýän bir oýun oýnapdyr da. Bunu bütün nämeler ýöne gynasa bizim bu Türkmenistanly raýatlarymız şu daşary ýurtda hakykatdan hem zähmet migrasiýasyna ýören esasen köprägi şol Türkiýedekiler näme edip näme goýup ýöreni bilemok. Men özümem de şular näme ynanyp ýören, näme goýup ýören. O hani eýdelen, hani beýdelen en ha şu muny beýtdi diye şu ortalykda bir çaň ala tupan turuzjak bolup ýören bir raýatlarymız bar. Men o zalama arada aýdyp geçendim de. Bular häzir şol Serdar Berdimuhammedow meniň alan maglumatyma görä eger belki ýalňyşam bolup biler, belki dogran bolup olaram %100 garanti vermediler. %50 garanti berdiler. Eger Hudaý ýol berse diýdiler, eger belki diýdi maslahatlaşı nämesi orna bararsalar diye şu 2022-2023'e varman diye şu Serdar Berdimuhammedow eýýäm öz atasynyň ornuna geljek diye aýtdylar da. O esasy zat ýöne şu Serdaryň häzir esasy siýasy politikasyny gözlemlep alyp barýan Orusýadyň nämesi diýär-de. Orusýa bilen kän arasyny düzläp näme dip bilen ýoklar diýär-de. Bir ara getirip bilen ýok diýär. Şonuň üçin Orusýa päskel berip dur diýär-de. Soňra Orusýada birazajyk şol Türkmenistan häzirki prezidenti özüň alyp barýan siýasy politikasynda Orusýada birazajyk äskermejek ýaly hereket edýärmiş-de. Olaryň aýdyşyna görä her näçe düşünmedim. Sen özüň ynanýanmyşyň? Indi men elbetde men özüme ynanam ýok. Ýöne Berdimuhammedow Türkmenistanyň şol bitaraplyk statusyny peýdalanyp käbir beýleki ýurtlaryň öz arasynda başga bir ara gatnaşyp hereketlerini edýän bolsa edýändir. Elbetde biz ýurdun içinde de olarda dolu bir gözümüz yetip biler ýaly we dolu bir maglumat alyp biler ýaly o derecede bir elimizde avantajymız ýok, yani şansymız ýok.
Ýöne esasen şol soňky döwürde Serdar Berdimuhammedowyň Orsiýada 2 gezek gidi gelmesi, şol Serdary aňyryp 2 gezek çağırmasy şol Türkmenistan bilen Orsiýadyň arasyndaky käbir şertnamalaryň gaýtadan düzeltmesi üçin Serdara şeýle nämeler berilipmiş diýip eşitdim men. O buyruklar we gelecekte eger özüň atan, kakan goruna gelip oturjak bolsaň, bizim bilen ara baglaşyny koparmajak bolsaň, bizim size himayetimizi isleýän bolsaňyz, şeýle ýagdaýlarda bir tekliflerde bolmaly. Emma Serdar Berdimuhammedowyň hakykatdan hem soňky döwürde näme üçin men soradym da näme üçin dedim, Daşary işler ministri var, beýlekler var, kim bolsa näme üçin dedim Serdardan öňe geçip bilen ýok diýip men soradym da. Şu mesele hem şol diýip da, o şonu şotak getirip ornaşdyrmak üçin diýdi. O hiç bir minister de halky. O şonun üçin diýdi. Ondan soň men aýtdym da indi dedim bir şu Türkiýe dedim, şu häzir dedim öz nämesinde dedim bir Türkiýe sapar eden ýok dedim. Eger ýalňyşmasam dedim. Belki Türkiýede sapar bolarsa dedim, sapar ederseler özleriniň vizitleri bolarsa dedim, bär dedim. Belki dedim Serdar Berdimuhammedow bärde dedim Türkiye Cumhuriyeti'nin prezidenti Recep Tayyip Erdoğan kabul eder mi bunu deyip ben soradım da ben şeyle sorar verdim. Kabul eder mi etmez mi onu biz bilmez. Onu o devletin özlerinin eğer kabul edecek ya sapara gidecek neymiş olsa onlar iki taraflayın diye de lalaşığa neyme diye de birbirine diye de. Ondan sonra diye şu esasem de hazır ki şu Türkiye prezidentinin esası Recep Tayyip Erdoğan'ın esası nämesi Berdimuhammedow'dan başka hiç kim kabul etmemeyecek pikiri. Bulam hazır doğrusunu aysam şöyle Berdimuhammedow'un hemen nämesini alıp bara otur siyasi yolunu. O takalanında da bular ya seredeninde. Ama şu Türk konseyine deme gatnaşacak zat diýdi. Men özüm gatnaşacak diýdi zat diýip Türkmen mediasyndan habar çykdy. Şol haramda begindim çakılığında şu gerekki ýygynaga men nemetjek zat diýip şey diýip aýtdy diýerler. Inni sen aýdýan şol Orsiýet bilen kän arasy gowdal ýalýan. Onda bul inni şol Türk konseyi turan eýlebeýle nemeleň içine goşuljak bolýan. Menin pikirimçe maňa ýeten käbir maglumatlara göre Berdimuhammedow hazır edir orta arada özünün neutral nämesini tutup bilmän ortada galanlygyny aýtdylar. Bir tarapdan Orsiýet Hytaýyň nämesi bar diýe Türkmenistanyň üstünde diýe beýleki bir tarapdan diýe şol ozalky ýa-ni şol Aziýa we Orta Aziýa Türk İslam birlikleriniň ýa-ni şol bir nämesi barmış da bularla şu özara nämesinde. Şonda galdy diýe de bu adam. Hazır eger Hytaý hem Orsiýadyň baskısından çıkıbilmen eger olara diýe de näme bolup Türk tarapyna näme görkezse diýe de onda bul Orta Aziýa İslam birlik ýani şol Türk konseýindäki döwletler tarapyndan da muňa gaty erwet ziýany geljegini aýdyp durlar da. Bul hazır özü şonuň üçin hem şol ýalňyşmasam şu soňky gezek taly düýün möňüsü gün hatda şol Türk medialarında da televizyonda zaten dinlemedim, görkezmediler. Düýün şo maglumat alyşyma göre Türkmenistan prezidenti şo Recep Tayyip Erdoğan prezident Berdimuhammedow hem doglan günü bilen hem şol iki döwletiň halkara nämesini aralyk maslahatlaşmak üçin telefon arkaly gepleşip geçiripdirler. Olaň aýdyşyna göre geçirilen telefon söhbetiň aralygy opşum 1 sagat töwerek özara maslahat edipdirler. Ha näme bar edipdirler, näle bolan? Doglan diýen olsa diýmek arasy gowulmaly. Şolar ýaly bir zat bolmagan mümkin de. Näme üçin diýende hazır türkmenleriň nirden seretseň %40-45% Türkiýede aýlanyp ýören. Bar näme sen şolar sen saklap agam gaýrat etdiýse olam näme etjeni edip ýörer-de. Garaz opşum bir mesele şundan gelip kaynaklanıp çykýar. İkinci bir meselemiz indi şol soňky şol Türkmenistanda bolup duran wakalary Türkiýede esasen köp Türkmenistanyň raýatlary propaganda etmeye başladylar da. Türkmenistan tarapyna edilen meselem şu Türkiýedeki raýatlaryň käbir näme belli toparlary ýa-ni şol ýankylara gulluk edýän beýleki
nämelere namına girýänler. Şolar barada birem şolar barada şolary el alypdyrlar. Endi bundan soň eger meniň çakym çak bolsa, ýalňyşmasam bundan soň şolar barada çykyş etjek raýatlar birazajyk maňa edişlerine göre birazajyk tutumy bärde güýçlenjek herhalde, ýalňyşmasam. O büyük ihtimalle. Düşünmedim. Kim kime karşı çıkış edýänler güýçlenýär? Şu Türkiye'deki Türkmenistan raýatlar Türkmenistan barada, yani prezident barada alıp barýan çykyşlary, yani siyasi propagandalarını bärde birazajyk nämesini ýatyrjaklar. Gücüne. Türk tarapy. Şo Türkmenistandaky rejime karşı edilýän çykyşlary Türk tarapy gowşatjak bolýar, basjak bolýar, şeýlemi? Basjak, birazcık baskı vereceklermiş o maňa edişine göre. O esasen şol Fransa'daki hemem şol Britanya'da iň esasy hem şol iki ýaşuly var. Şolar baradaky şolaryň izine takylýanlaryň esasy nämesi? Şolardan birazcık howatyrlanýar-da adamlaryndan. Gepin gysgasy. Yalan maglumatlar, yalan zatlar, şolar ýa zatlar bilen diýip nämetdiler. Ondan soň şu gün ýa-ni men sagat 4 töwereklerin, 5 töwereklerin nämelerinde şol ýene bir yalan maglumat syzyp çykar diýdiler. Soň aýdyşýalam, men häzir özüm görüp ýetişmedim. Türkmenistanda nämemişi Balkan velayetinde Türkmenistan'ın prezidentine şo taýda näme zahvat etjek bolupdyrlar diýip şeylemişmiş çıkaracaklar diýip olan bir hiç akla beynine doğru gelmeyecek zatlar da indi Türkmenistan bundan näme Hamrada güýjüň görkezýär. Kim? Hamrada güýjüň kim diýär? Eger Hamrada del yatan yer ýahtyrsyn pakyr şo Hamradanyň kakasy we beýlekleri eger dikelip görüne çykyp gelseler häzir edi şu gece gündüz Türkmenistanyň içerisinde hiç bir zat edip bolmajagy göskönü her kime bir görde ýatan üle biler, hatda mälim edip koydular döwlet. O zatlardan hiç bizim nämemize şüphelenmemize gerek yok. Onu biz apaçyk aýdypdyrys. Ýöne esasy zat şu bolmajak zatları boldu diýip veya bolan zatları da bolmadı diýip yalan geplemekleri elbette Türkmenistanyň hem öz halkyny üzýär, hem bärdeki Türkmenistanyň raýatlaryny duzağa düşürmek niyet edinýärler, toplum hem şu Türkmenistanyň öz içindäki şol dinläp duran käbir raýatlar, ýaşullar, şolar şu özleri gürüngedenimizde käbirdi. Anlarda apaçyk her kime el yeter sosyal medya. O taýda şu belli adamlar sosyal medýany ulanyp bilýärler. YouTube'ne şu esasen izarlanýan döwlet edarasynyň şu howpsuzlyk edarasynyň işgärleri hukuk gorayan birem şolara hyzmat edýän adamlar onu izarlap bilýär. Başga hiç kim izarlaman bileni ýok onu. Bütün adam 7 ýaşyna 70 ýaşyna çenli kim nirde haýsy internet kafeye girip internete nämesen şo taýda ýem seni registrasiýa edip galar awtomatiki şu bütün nämeler düzülen de şu programmalar şolar düzülen. Girip çıkan ýeriň belli. Belli nire girip çıksan o. Näme sen belli. Şonuň üçin şol sebeplem soňam şol ýaşlaryň atýan zady şol Türkiýede käbir türkmenler diýerler şol esasen arada şol nämeni bir dile getirdiler de şol. Bul Cuma Sapar mı kim bul? Şol diktatör gitsin, Taliban gelsin diýip sonra o Taliban geljeken Taliban näme etjeklermiş diye Taliban eger Taliban'ı getirip Taliban gelse gowulayan olacak olsa onda diye siz diye hiç nämede oturman koyun da diye şu Berdimuhammedow şol diye wezipeni eline versen şonam edip berýär size diye de bu şonam edip berýär diye Taliban'ın rolunu size yerine getirip berer gerek olsa artık macilen edip berýär diye de siz kime nire näme ünüs berýäňiz diýip soraýarlar da esasy zat. Hakykatdanam dogrusyny aýdanymyzda bul Türkmenistanyň halky häzir men bilem ýok. Bular uklap ýörenmi ýa hala hakykatdan ukudan açylan ýokmy veya bular uklap bilen ýokmy? Gerçekten yani bu hakyky zatlara seredende
Men özüm aklım çaştı kaldı döwlet. Benim düşünem yok. Bunun Talibanları go nämetmesi o dini şeriatı getirmek o niyeti näme sebepten bular ýaly men bu oglany şol 19-njy iýuldam 20-nji iýuldam iýundam şol nämede tutulanda içeri bagyryp baranda şo polisiýanyň uluk gapysyna içeri girgisellerinde bagyryp baranda o bahçala habar verin, bahçala maglumat verin diye bahçeli sen nämesin? Bahçala sen kime maglumat verin de näme? Hani sen milletçitin? Milletçi adam näde birden-bire bu din şeriada geçti bu men düşünmän kaldım da. Hakikaten bu oglanyň dogrusyny aýtsam birazcık nämesi giden beyni kuran bu oglanyň. Türkmenistana eger Taliban gerek olsa ona bize onda diktatör ýok etmemize gerek ýokmy? O şonsuz hem gerek olsalar şu granisadan hemen uzak 1,5 saatde gün Aşgabat'ın içine yeterler. 1,5 saat içerisinde gerek olsa. Şonu bilen ýokmuş o Türkmenistan hökümetiniň özü şolarla resmi ýagdaýda döwlet resmileri bolup Türkmenistanda bir näçe gezek çağırıp maslahat etdiler. Özara maslahat geçirdiler. Näme Elitge jaý ýapýarlar. Taliban'ın yolbaşçıları, resmileri, komandirleri, mühim adamları elitge jaý ýapýarlar. Mülk edip ýörler. Arkaýyn çorýalyky ýaşap ýörler Türkmenistanda. Olar bir wagt geldiler. Olar getirjek bolmagy gerek ýok. Şolar barada mesela Arby teristler ýara kömegini, iýmit kömegini, azyk kömegini, logistika kömegini alyp oturar Türkmenistanda. Şu arada men sana dönüp öňe bir ýadyma düşürmese şu meselede şu Talibanlarla bagly meselede men öňe bir aýdypdym. Ýöne belki sen ýadyndadyr, belki ýadyndan çykan bolmagy mümkin şol Niýazyp döwrete şol Taliban Owganistandaky türkmenleri Türkmenistana dünýä gumantar türkmenlerini Türkmenistana çağırmak ve bir näçesine watandaşlyk ýani raýatlyk hökümini bermek üçin Türkmenistan Niýazyp döwründe Niýazyp bilen şu Owganistan prezidenti bir ara bir maslahat alyp bardylar. Ýadyma düşýän bolsa soň şu Owganistanly türkmenlerden bir näçesi agla awasy diýen ýaly Türkmenistan çägine geçdiler-de. Meselem şolaryň bir bölegini esaslarını şol Lewap welayatynyň häzirki Kerket raýonynyň çäginde sakladylar. Uçupsyca bir böleginem şol Lewapyň häzirki däne hem boýnuzyň etrawynyň töwereklerinde sakladylar. Hatda olary şäheriň içine bile girizmediler. Şäheriň içine girmäge ruhsat bermediler ýaşama. Daşynda ýaşaýberler dediler. Daşynda geçici höküminde ýaşadylar. Şo Türkmenistan raýatlygyny almak üçin. Soň şol döwürde Türkmenistanyň Owganistanyň Türkmenistandaky elçisi bilen şol ýadyma düşýän bolsa Zeytinburnu'nda bir ýaşula ýolukdyk. Senin ağan hakkında gürrün etçek oldu ýadyma düşýän bolsa. Soň şonda men aýtdym ýaşul dedim şol näme diýdi Türkmenistan prezidenti o meniň maşinalaryma, öýlerime, jaýlaryma, pullaryma el goýdy diýdi. Ýadyma düşýän bolsa. Soň men aýtdym ýaşul sen dedim siz dedim men tanadymyzmy dedim. Sen Aşgabatda dedim şu wagt ýanynda aýtdym Aşgabatda dedim şu siziň öz elçiniz bilen dedim elçihanaň içinden çykman dedim ulu söwdalar edýätiňiz dedim. Ha o etdim ýöne men seni tanamadym diýdi. Şo makalam üni söýlen olsaň şo ýerde gep kesildi imsim kaçmak bilen oldu. Gepi başga ýere öwürdiden derini süpürmäge başlady şeýdi. Düşündiňlermi? Şol adamyň özü ady ýadymda däl men häzir ýalan gepmejekden şol Owganistandaky türkmenleriň köpsini yalan geplemelemden hakikatdan toko şol döwürde Owganistandaky şu türkmenleriň arasynda hem Talibanlara koşulan türkmenler bar eken. Talibanlara koşulan türkmenler bar eken. Ve şol döwürlerde şol Owganistanyň häzir özüm şu ýerde Türkiýede başga ýere giden olmasa ýalňyşmasam Owganistandan ummatsız derecede şol trege edil şo sawyn ýaly kirli bilen sawyn ýaly edip tregen ummatsız bölek trege ahala çelini getirdi. Aşgabatyň içine çelini soktu şol. Ve şol sowdan edip ýüren döwürlerinde hatda soň Niýazypyň özem bir gezek has bulara has näme berdi de aýtdy bir 2 gramjyk 3 gramjyk bolsa onuň üçin adamlara deýmeň ol dermanjyk üçin türkmende bolýa o diýip
Yadyna düşse o şey diýdi ölün buların has ýol açyldy. Has ýol açyldy. Şo ýol açylan döwründe esasen Trek meselesinde iň erwet yer näme uran yeri, Zarwanyň uran yeri şu Owganstanyň Treklerini Owganst Eýranyň üstü bilen şol Aşgabatyň çägine geçirdiler. Emma geçirilen Trekleriň içerisinde de şul öýköýen adamyň şunun öz eli bardy. Şonam öz türkmenlerimize ettirip buları soňunda şu Owganstandaky türkmenleri ettirip buları soňunda Taliban diýip şol döwürde näme bastyrallary var içeri. Bastyrallary var. Şol Trek meselesi esasen hem ol öňden ahiren bar şu iň birinji zarwa uran ýeri Türkmenistan çäginde Tejen bilen Aşgabat oldu. Tejen bilen Aşgabada gaty erwet şu Trek meselesi narkotik serişdesi gaty erwet zarwa urdy. Şo taýdan soň ýuwaş-ýuwaş Balkana kän dargamady. Esasy dargan ýeri şu Lewap bilen Mara eňdi. Ýöne şu töweregi soň hem bu bärde hem satış etdiler hem satan mahallerin bunu satanı däl çekenleri tutmana başladılar. Satanı hiç näme etmediler. Diňe çekenleri içeri alıp tutmaya başladılar. Ýöne soň şol döwürlerde ýadyna düşýän bolsa şol döwürlerde şol meselem şol o 90 ýalňyşmasam 94-95-nji ýyllarda esasen soň şol nämeni başta Kerki İmam Nazar nämesinden synaşyk etjek boldular, o taýdan bolmady. Ondan soň Maranyň Tahtawazır etrawyny serhetçi Owganstan bilen serhetçäginden hereketi köp etdiler olar. Şolar ýaly neşe söwdasyny. Şo döwürler ýalňyşmasam şol Marda 20-72 diýip serhet gullugyna değişli bolan bir serhet bölüm bardy. Şol serhet bölüminde gaty erwet kynçylyklara şo serhet bölümine duçar boldy. Gaty erwet kynçylyklar. Esasen şol Taliban güýçlerini şol neşe maddalaryny Trek ýaly ölümi Türkmenistana girizmek üçin. Hatta şol Türkmenistanyň şol döwürde yaragly güýçleri, serhet ýaka güýçleri olar ýaly hem ukuply bolmasa-da käbir şolar tarapyndan käbir rehin alınan saldatlarymız ile eskerlerimiz ile boldy. Bular gizläp sakladylar. Hosarlarını alıp izni alıp berençelini. Käbirleri şolaryň dogry yalan geplemelen däl käbirler şu atışyklar döwründe vefat edenler hem boldy. Hatta Kerkidäki serhet ýaka gullugynyň serhet ýakalarynda Owganstan bilen şo döwürlerde şo ýerlerde de şolar ýaly bir näçe Taliban bilen çaknaşyklar geçdi. Emma indiki döwürde, häzirki döwürde seredemizde men özüme gaty bir hili ýaman hayran galýatym. Näme üçindir? Niýazyp döwründe bu Taliban bilen Niýazyp hiç kolay Türkmenistanda çağırıp özara bir hiç hili gurrundeşlik ýa maslahat geçirmedi. Emma Berdimuhammedow döwründe bu Taliban Türkmenistana gelip resmi ýagdaýda gelip bular eýem şu taýda käbir ilalaşyklara geljek olup käbir toplantylar, ýygnaklary geçirdiler de. Indi bilemiyorum bu Talibanların belki aýap ýaşapýarlar diýdimi? Elitge jaýap ýaşapýarlar. Firmalary var. Biznes bilen meşgul. Inni Taliban meselesinde şeýle bir ýagdaý bar. Taliban bilen türkmenler baglanyşykly. Türkmenlerin serhet ýakada ýaşaýan türkmenlerin güzeran ýagdaý kyn. Özüň bilen otaý ekarançylyk, suw gaty kyn. Şoň üçin bardadet gün görmeli. Onuň men özüm şol adatykda işleýän öwrümde bolsun. Onuň öňürekler gyzyklandym şu mesele bilen türkmenlerin umumyň şo Taliban bilen nähili gatnaşygy bar. Sebäbi Taliban şo esasen hem ine soňky döwürlerde şol türkmen oturulma ýerlerde hereket edýär. Soň Osman döwleti toparnyň ýaragly adamlaryny getirip şo taýyp ýaýratdylar. Alaýtada şo taýyp aly öýle şo taýyp başga ýerde. Taýda başga oýunlar amma da ýöne şondan soradym, şonda maňa ýaşuly ýaşkyçy Owganstanyň türkmenleriň aýdan zady şu gün ýüzünde adyn tarap türkmenler Talibana goşulyp şol hakyna tutma pul berýärler. Şolar bilen bile uruş gelýär, soň öýüne şolar ýalaky çaý çörek getirýär, diýär şey dip etlenç görýär diýerler de. Şo taýda şol Talibana goşulyp hakyna tutma sevişici bolmakdan başga bir ykdysady güzeran çeşmesi ýok bolýar. Şoň üçin türkmenler arasynda Talibana goşulyp Taliban bilen
bile hareket edýän töweşenler ba. Öyle sen aýdýanyň ol gaty ulmatyş tapdaky nemeler, kontrabanda, garatçylyk. Bak, hawa Rolls Royce'ň agynda unutma, Ustaýda diňe öňe diýen bir tomoşaçymyz bir zat ýazypdyr. Yalan gurrun konsulosluga gidip soranlar diýe. Nirden tapýaňyz şunuň ýaly boş gurrunlary diýipdirler şolara diýe. 3 aylyk 1000 lira diýe. Näme ka 3 aylyk 1000 lira? 3 aylyk uzatması 1000 liradır. Belki 3 aylık uzatma berýäs diýip aydan olsalar, 3 aylık uzatma berýäs diýip aydan olsalar. Spravka alçyk zatda. Şoňa belki 1000 lira diýip aýtdym bu. Esas bu zatlar men döwlet şol erteriýa büýrügün şo gyzjagazyň özü bilen gidip resmi ýagdaýda bir görüňdeşlik geçirjek. Bir sorak görjek hakykatdan hem nähili bolan, näli bolan, nämeden. Bu arada belki maglumat alyp bilsek, munda dinlejilerimize ýetirerse häzir mena dogry ýop, özüm baryp görem ýok. Bolýa 15 güneçe garaşjak, 15 günden soň özüm baryp görjek. Han dogrymy ýalan biljek men onu. Rollaştaýda bir soru bar. Gyzygyny bilen şoňa jogap bersene. Şu bir gurrun bar. Balkondan girýän türk polisler barada. Seňem türk polisler barada hetdenden aşkın tejribaň bar. Menki ýaly şoň üçin şu motiv aýdylýan gurrun bir heňe gelýärmi? Ýa bu şol aýdylýan gurrunyň motiwine teredip käbiradan aýdýan bu eger şeýle bir waka bolan bolsa, bu wakaň diýe Türkiýe bilen türk polisi bilen hiç ýyl aratnaşygy ýok. O diýe mehemen öz arasynda eden bir samsyjak absurd oýuny ýöne oňa hiç kim inanmaýar diýär-de. Sen şuňa nähil baha berýän? Garajolun soraýa, Rozwayakka has ýakyn taryha, ýakynnaky oýunlara pikiriňi aýtsaň, balkondan içeri girýän türk polisleri meselem diýip soraýar. Birinjiden döwlet bärde türk polisleriniň edýän işi Türkmenistandaky polis edarasynyň işgärleri ýaly däl. Bu bir ikinciden hem sen şol öýüňde eger canlı yayın yayıp duran olsam, näme edip duran olsam, Türk polisleri sana hiç haçan, hiçbir şekilde senin bar gönüme balkondan atlap içeri girip bize hoş geldik, salam aleyküm deyip senin balkondan içeri girmeye. O üçüncüden hem Türk polisleri bular ýaly maglumat hökman suratda buların eline geçende seni bir ay del, bir yarım ay, 2 ay, 3 aylap seni takip edýärler. Hökman suratda. Dördüncüden Türk polisler seni öýüne girmek için ozala bilen şol bölgenin prokuraturasından, yani şu adliye diýär Türkler. Şu savcılık adliyesinden, şu savcılıktan, yani prokurordan hökman suratda şunun öýüne biz barlaga gitmeli, şunun öýüne näme etmemize ruhsat bermenizi soraýas diýip prokurorun ruhsatnamasyny alandan soň, sanksiýasyny alandan soň, olar ondan soň 2-3 adam bolup barmy ýa? 2-3 adam eger senin öýünde sen narkotik cisimi bilen narkotik cisimini sövda satyk edýän olsaň, ya özüň ulanýan bolsaň bile, senin öýüne 2 adam, 3 adam garajan eşikde barmy ýa? Olaryň hemem üstlerinde görýän olsaň, birinji oçara özel tim diýär bular. Ýöre taýýarlyklanan şolar ýaly yaraglyca bütün ähli harby enjamlary üstünde, hatda şu kapyny gerek olsa döwüp açar ýaly ullakan bir nämese bar bularyň elinde. Bular en azından 10-15 adam bolup bar ya, en azından olmadı diýende. O ikinci dördüncüden hem şol asayiş, yani şol narkotiki asayiş şübe diýär, narkotik cisimlerini şolar ýazatlary takip edýän, yani izarlayan ýöre polisiýa şogulluk işgärleriň özleri bar ya. Barayan ýagdaýynda da olar şotak sen kapyňa baran ýagdaýynda sen balkondan girme, ozaldan kapyň urýar. Bütün goňşu golam görýär seni. Bütün mahelle bilýär. Galyberse sana şu taýda şol edaranyň özüniň ýöre basyn mediasy bar. Şolar şu taýda özlerini baranyny, näme iş edeni suud eder ýaly basyn mediasynda suud etmek üçin şolar bilen bile bar. En azından 15-20 adam bolup bar ya. Ondan soňra senin şol kamerasy ýa-da polisiň öz kamerasy bar. Kameramany bar. Operator. Kamera alýa. Basyn mediasy bar.
hökman suratda basın medyası var. Pillüs olar şolar ýaly giden ýerden de. Türk medyası bilen yani Türkiye'deki habar veriş, maglumat seriştelerinin käbir teleradyo kurumlaryny habardar edip şolaram şo tak şo sagada çağır ya. Sizem gelin habardar olun görün şunu diýip. O ýagda şeýle Rozway sözüň bilen başlan biz döwlet teleradyo gurulmasyna işlemizde bizim habar bölümimizi habar her telekanalın her medya metbuat organının habar bölümünde polisiýaň rasiýasyny dinlemäge ruhsat berýär. Şolun kanalyny dinleýär, şol rasiýa bilen. Onun polisiýa bir ýerde bir zat bar diýse, polisiýa barýança eýen bolar bar ya. Käbir adam aýan ruhsat berýär şolun kanalyny dinlemäge. Bilen şolun kanalyny dinläp, nirde näme şeýdip bilip, şeýdip habara gidýär. Onun bir zat ýalan sözläňde bir toslap tapanda birazajyk bir eýletin seljermeli. Ol şol tormu tutmayan uwazyk buhan kaýaly tepeden aşağı gaýdýan o nira barda şoňa bardym, nine degde şoňa degdim beýten bolmaýar bara. Onuň halkara gormalarda o ýalanlary ýaýradyp da dedim. Mene hayran bu get görensen şoň üçin senden soraýyn dedim. Döwlet men özüme hakykatdan inanam ýok, inanmaýanam. Sebäbi bu mesele bilen bagly men ýa 2 gün içerisinde bir gerekli ýetkili ýani jogapkar bir wezipelerden ben ikisi bilen ýani görüşmek üçin, şolar bilen gürleşmek üçin ýörekde bir wagt aldım. Birine şu heptanyň soňunda 6-njy gün nesip bolsa Hudaý ýol berse görüşjek. O beýlekisi bilenim indi heptan 3-nji günne. Indi heptan 3-nji günne aldım. Ýörekde görüşjek. Türk polisiýasy eger şolar ýaly ýagdaýda eger sen hökman suratda giýjen bir wagtyň bolsam alsa sen ertere çelini senden täş o zatlaryň ähli nämelerini seljerene çelini sen hökman suratda Türkler nezaratkana diýär-de bizde näme diýerler? Oňa abzyanka diýerler-de. O sen hökman suratda şo abzyankada täş ol prokuroryň ýene gaýtadan bütün şu polisiýanyň seni baryp öýüňe baryp giýreni baradak ähli dokumentlerini hemmesini prokuror seljerip en soňky nämesinde goýberin diýende çen seni şol bular bärden şol öz nämesinden wagtlaýynça tutsakhananyň içerisinden goýurmela. Bular sen hökman suratda saklaýarlar. Eger seni şüphelenip bile barsa şolar hökman suratda senin nä dogry senden tapylmaýan ýagdaýynda da senden şolar hem özür diler yani senden ötüş sorarlar, bağışlarsın sorarlar hem sana baran sagadından başlap ta seni getirip tutan sagadına çen senin eline hükman suratda delilname berýärler. Ine seni goýberdik, ine prokurorun nämesi, ine senden şu sagatda senin goýuňy barladyk, şular şaýatlar esasında senin goýuňda şu zat tapylmady. Bizde sana bize gelinen o maglumata göre yani ara bağlanşyk telekommunikasiýa nämesine gelen olsa haýsy döwletden gelsin. Bular näme diýe Ýordaniýa. Indi gel Ýordaniýadan şol adresimi sana salgy bererler. Ol adresde oturan adamlar belli. O Ýordaniýada sana kim ol adresi sana maglumat berdi? Hiç ýanky sana açylan logika sygan oýna bilen ýok bularda oýunlaryny. O bir oýunyň ölüniň bir näme diýsem, mollaryň okajak aýaty öle diýjek bir aýat bar. Türklerin urgu kinosu var. Rozway. Ol Günnur velayatda ýaşaýan, owalarda ýaşaýan sada adamlary epesli goýnuny, sygyryny satdyryp, epesli pul alyp İstanbul'a getirip anhasydy Germaniýa getirdik diýip düşürüp gidýärler. Ha, Şaban'ın filmi. O Şaban. Men aýdýan, bular ya İstanbul'u çıkaverdi ya ýaşap ýörünki. Yok. Ya devlet ya başka yere giderdi. Aklım yer alan yoktu. Bunu ne yüzü bilen nuşen yalan gepla var diye. Bir de men şol bir maglumatda gördüm. Şol tutulan oyunu polis aran oğlan elinin şu tayını azıcık kendini eğdip kızardıp koyuptur. Şimdi gerek olsa elini her hil taktik edip bilyen. Elin şey edip o yönden bu yönden kızsan adam. Elin kakoyte bir apırdilyon minutun içerisinde şu tay kızarıp duruyor. Şu tayla kamera alıp görkezip surat ediyorum. Görkezsen olacak. Düşündün değil mi? Yani oyun oynanan vakti
bir oyunun bir oynanıp bilecek nämesi vardı veya şu oyunun rolunu yerine getirip bilecek artist tapmalı. Ama kıynansam bunu bu artistleri buların. Her näçe kıynansam bu artistler bu rolları yerine getirip bilen yok. Eğer Huda saklasın. Şu makala çenin Türkiye'de doğru yalan geplecekler. Türkiye'de de şeyle neşe maddesi veya narkotik cisimleri bilen sövda eden veya şolar zatların içerisinde aracı diye de Türkler berde bizde ne diyorlar pasrednik diyorlar. Pasrednik olup o şu zatların o satışını eden Türkmenler o satışını eden ya özler çeken Türkmenler bile tutulup içeride yatarları var. O neyli polis Türk polisi bunu bir hava öğünden bari balkondan giriyor. Hem meğer kapılar hem meğer açık. Bulam şu makal canlı yayın ede otur. Sen canlı yayın edipsin. Doğanım onda sen şu Türk polisine karşı yankının ekran tut, kameranı tutameleken. Değil mi tutmadın? Görkesen olmayamış onu. Pilos gidip prokuratura neymemiş arz edipmiş. Arz edip sen hova prokuratura varıp sen haysi prokuratura oldun. Anadolu yakasından vardın. Baran olsan haysi prokuraturada haysi prokuror senin arzanı dinlen alıp kalan olsa biz senin arzanı kabul ettik diye şu prokurorun sekreteri sen hukman suratta şu tada kol çekip eline bir kopyasını eline beriyor. Rozbayakka Karacaoğlan Türkmen ya şol oyunu oynanlar Türk hakiki polisi derine geçirse näme netije bereceğini bilýärmi diye. Yine Külünü çıkararlar. Külünü çıkarar. Ondan yine var dowam edýär Karacaoğlan. Görüşsöň han oğlu haýsy batış eden bolsa derine geçirmegini haýyş et kömek edeliň illeşlemede diye. İlleşlemede şeydip balkondan girýän polislere karşı illeşlemede kömek edildi. Yo men devlet olar ýaly näme derejem ýok. Ýöne men görüşjek hakyky, gürleşjek hakyk anyk maglumatlaryny ýetjek. Ýöne men şu zatlaryň ýalanlygyny ortağa çykaryp atjak men ýani. Sen men bular ýazadyken halamayan. Yeter artık yani bu Türkiye'deki Türkmenler öňüne geleni her türlü oyuna getirip bular öz nämesini özleri maskarada oturlar da. Ondan sonra menem şu taýda 12 ýyldan beri Türkiýede ýaşap beremmen döwlet Türkiýenin hemem nirden seyredersem 60-65%'ini men eýem çözdüm diýen ýaly Türkiýenin kanunlaryny, ýasalaryny, ähli maddalaryny diýen ýaly. Men Türkiýenin Türkiýe polisleri kolay olar ýaly iş etmez. Edäse de bile seni resmi ýagdaýda registrasiýa etmeden, wagtlyça bile bolsa registrasiýa etmeden seni kapıdan çıkarıp koyvermeýär. Mümkün näme? Nüstayda mümkün değil. Türkmenistan değil o. Bana pelamanat veray. Bar gümüňi çeksene. Men seni göremek diýär ýaly. Berdeki Türk polisleri olar ýaly değil. Yo, yekaje netije çykýar. Umuman şu gurulmalardan bir netije çykýar. Bular İstanbulda değil, bular başka ýerde. Bular İstanbullyk başka ýere şo kinodaky ýaly gidip taşapdyrlar. Belki Iordaniýadadyr. Bilemem Iordaniýadan telefon gelipdir. Türk polislerine Iordaniýadan telefon edipmişler. Iordaniýadan telefon edilende Türkiýenin şu Pendik etrapçasyndaky şol adresi, şol doğumu, şol köçenin şol kwartirasyny görkezişine me hayran galy. Ya bular Türk polislerini özleri ýa samsyp görjek bolýan bular. Men hiç şunu düşünemiyorum. Borla, düşündük olur İstanbul'da değil. Rozbayakka Ali Taş diýen bir tomoşaçymyz ýa-da ýalan gurrun baýhan ýa şol häki pasport uzatmak meselesi 19 dolar tölebi var. Men özüm bardym. Şu wagt 6 aýlyk uzatyp durlar diye. Şu wagt inni Rüstem ýa-da. Bugün men tanayan adamym gitdi konsolosluğa. Karary biz beremizok diýip aýyň 10 mäşinden soň belli bolýar diýip aýdypdyrlar diye. Konsulluğa gitti de benim tanayan adamım gitti konsulluğu. Kararı biz veriyoruz deyip ayın 15'inden sonra belli oluyor deyip aydıptır diye. Konsullukta kim karar verecekmiş? Eyse bilemiyorum ben devlet ben bu zatları ben doğru barıp görmesen belli değil o tadı ne mi diyor? Görsem adam ne biraz cevap berýär men diýär-de. Megerem şolar ýaly. Men özüm şolar ýaly pikir. Ya şu İstanbul'un konsulxanasyna işleýänler hem
Özüni İstanbul'da derler, başka yer tutuyamka. İordanya'da da. Güzel, güzel ya. Mertler pida eder canın gözünü kırpman. Hakikat yoluna, hakın yoluna. Gursunlar müňlerçe duzok. Ne duzok durup biler öňümizde, ne de orrumsak de. Ömrüň uzak bolsun gözler. Ýertiň daş etdi. Ömrüň uzak bolsun. Inni Garajoglunyň häkinemelerini diňeýiňe Rozwaýyň sesi ýanglanýar diýe. Internetde problema bar, şoň üçin men sesimi ýapaýyn Rozwaýaga, sen sesiň dowam et. Sesim geliyor mu? Hawa sesiň gowy gelýär. Şu yankı mesele, yankı şu Türk polislerinin bäde tutya diyen zatlar, o zaman ölen Türkler, Türkiye'nin İçeri İşler Ministrine değişti olan haysi Anadolu yakası olsun, belki Avrupa yakası olsun, bu taraflarında nirde neyme bolyan olsa hem bolup biler yöne bular hükman suratda bir rayet tutacak bolsa bile şu tutacak olan rayetlerin hükman suratda registrasyon ediyorlar. Onu kağıt yüzünde hem dokumentan iş edenden son ne doğru mu onun esası sebeplerinin son meselesi gerek yerinde çözülmeli, yerinde gerek olsa prokuratura geçirirler. Prokuratura özün bilen adliye çıkarıyorlar. Yani kazet zalını. Şotayda tutuklanmalı mı, tutuklanmalı değil mi? Gerek olsa şotayda rayetlerin ıkbalları şotayda çözülüyor. Ondan da şarem Türkiye'de... Yo, sen İstanbul'da bolyan zatları, Türkiye'de bolyan zatları gurrun berýän. Men aýtdym ha, olar İstanbul'da däl. Can aşna, olar İstanbul'da däl. Olar İstanbul'da aga başka yer getirdiler, kinoda ýaly. Ya menin şu aklımın almayan yeri var ya, devlet men aklım almayan. Şu tema yapar. Garajdan eşikli diýär. Garajdan eşikli geri gelip özlerini Türk polisligini aýdypdyrlar diýär. Türk polisi olanda bile Türk polisi hökman suratda birinci oçur özünün kimligini görkezýär. Ine men polis. Mesela Ismat Yılmaz ya mesela Burhan Yenenäme ya mesela bilmez ne Merter Yenenäme şeyle görkezýär sana. O Türkmenler ýaly men görkezjek däl, eýlen beýlen diýen zat ýok berdi. Ama şular özlerini ne edip yalan utanman, yüzü kızarman, biri durup Kanada'dan bağırıp duruyor, biri durup üç harfli yaşlısı barıp Fransa'dan bağırıyor da. Ben hiç düşünemiyorum. Siz özünüz gelip Fransa'da kadar şu öz kelesi işten yok mu? Şu yanındakısını berde bir neçe vakitler, bir neçe saatler tutallarında hemen. Bilen yokmuş o zatları özü. Ne akıllı çıkan, ne eli olan, ne akıllı resmi dokumentler yazarlar, ne hiç utanç yok mu bunlarda? Rozwaýakka Pirkol Brent diýip bir tomoşaçymyz ýa-da. Salamu alaykum agalar, wa alaykumussalam. Ýanymdaky oglunyň biri Kazanyň konsuluna, Tatarstandaky Kazan şäheriniň konsuluna ýazsa bloklap goýdular diýip. Moskwa wapşe düýbünden jogap bereni. Öýe gitjek bolýas belinniýe. Bloklan bolmaga mümkün ýöne şu İstanbul'daki konsulluğun web sayfy var. Gmail'i şolam işlen yok şol. Şolam işlen yok. Hatta meniň ýanymda Näme üçin işlesin? Sen aýt, näme üçin işlemeli? Şu bana raýatlara bize e-mail üstünden jogap berebilirsiniz bärde. Köp durman diýip jogap beren, emma şolar e-mail üstünden de yazdylar. Yazan mahal şu giden yok şolara şol. Yok, bärde Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi barada gurrun edýär. Standardyň daşyna çyksana sen. Rejimiň adımlardan bärde duranda. Yok, standardyň daşyna çykýan İstanbullu bolmayan zatlary İstanbullu bolýany näme etjek bolýar? Yok, indi konsulluk konsulluk meselesinde aýdanda şol ýanky rejimiň adamlary däl ýene şu taýda şol hyzmat edip duranda özlerini näme görkezjek bolup men olar barada etjek oldum men. Başga zatlar adam hukuklaryny goraýan guramalar bilen bir maslahatlaşyp gör. Şu temada nähili ýolun ýöremeli, näme etmeli? Şonu maslahatlaşyp gör.
birlik bir zat gerek bolsa hukuk diye. Baş üstüne Ali Taş ayın 15'inden soň 2 ýyllyk uzaldyryljagyny aýtdy diýip durlar. Olar çara eşitip çatma ýykýanlardan üns berme geçer gider diye. Diýmek şol gurrun ýöne çara eşitip çatma ýykýanlar diýede. Rüstem ýaňy ýazdy. Ýaş olanlar diye ertir video düşür diýdim diýip nemedipdir. Ömrüň uzak bolsun. Rüstem, ýene Rüstem ýazýar. Menem 14 ýyl boldy, emma Türk paletynyň balkonundan giren palety görmedim diýip. Ýa Rüstem, otay İstanbul'la Ýerdania. Jordania Ya da İstanbul'lu başka bir ýere getiripdirler şu Türk kinodaki ali. Salam Eke Efe. Sağ olun. Awar olmayakka. Dowam. Opşum gepin gysgasy döwlet Türkmenistanda soňky döwürlerde Türkmenistan bilen bagly bolan käbir siýasatlarda, käbir dowam etjek siýasatlarda, raýatlarla bagly bolan siýasatlaryň içerisinde bu gezek raýatlar baradaky käbir tutumlary Türkmenistan tarapy birazjyk has hem bir ykçam tutçaga meňzeýärler. Bize gelip käbir gowşa maglumatlara göre şol sanda belki belli olmaz Türkiye bilen ara bağlanşyndaky kol çekişmelerde iki döwletiň ara barşyny kol çekişmesinde käbir meseleleri veya käbir şertnamalaryň böleklerin ütkedilip hem biler dep aýdýarlar şonu. Aýtdylar da hatda. Indi haýsy maddalar böleklerin ütkediljek, nähil derejede boljak? Ondan baky aýdýan zatlar dogry çykýar da şo baky sentýabrda diýdim şo güýze nimet başlaýarlar inha şol Türkiýedäki türkmen watandaşlaryna, migrantlara garşy aýgytly herekete geçip başlarlar diýdi. Onda diýmek şol dogry çykýar da. Onu her Türk tarafı kabul eden yok. Devlet yönü Türkmenistan tarafının özünün Türk tarafına edecek teklifi bul. O Türkmenistan hem Türkiye tarafına hükümetine edecek teklifinin hem mailnamasını düzüptürler yani. O mailnamaları doğruluğunu el alıp bilemiz yok. O anladan elden ele geçer yazı adam değil. Kolaylık kuran yönü bize kulağımıza gelen resmi adamlardan alan maglumatımıza göre şeyler bir ýagdaý bar. Ondan soňra esasen indi şu Türkiýedäki türkmenleriň köne pasportly olan türkmenleriň esasy bölegi Rodwaýaka başda ötünç soýan. Şu illeşimde men birazjyk bir düşündürüş berende gaýtgasyk. Pirkol beret Moskwaň pasolynyň ilçikanasynyň 10 nomeryna 10 san nomery var, şoňa jaň etdik. Elektron poçtasyna 100 gerek ýazdyk. Moskwa jogap bermedi bolin. Kazanyň ka ýazdyk, Tatarstanyň ka. Siziň şäher bizi degişillerle bizim Türkmenistanyň raýaty bolsa. Ne in soňky sözlerinde ýalňyşam. Bölüm işler bölüklerine konsulxanalar, belli regiona seredýän konsulxanalar var. Kazanyň konsulxanasy öz täýärli Tatarstan Respublikasynyň işlerine seredýär. Şoň üçin siz haýsy konsulluga degişli bolsaňyz, şoň bilen işiňizi öwretmeli. Dogry aýdýar. Biz Türkmenistanyň raýaty dälmi meselesi aýry gurrun. Prosedura şeýle, bu Türkmenistanyň oýlap tapanlady däl. Bütün dünýäde diplomatiki işlerde, dipmisiýada şeýle düzgün var. Şoň üçin siz özüňizde degişli konsulxana bilen eger işiňizi çözüp bilmeýän bolsaňyz, onda adam hukuklary guramalary bilen maslahatlaşyp görüň. Şeýle bir ýagdaý bar, näme etmeli? Ya bular şeyle pikirler. Bir yerinin konsulu eğer cevap verilmese belki bir yer Türkmenistan belki konsulu hükmen bize cevap vermeli. Bular deyip pikir ediyor ama dip meselədəki kəbir enəmələrə düşünən yoxlar. Düşünmən üçün o məsələ mənə barıb hazır bu nəyə düşün bunları yengil yolla düşündürmemiz gerek. Mara velayətinin həkimine varıb yüz tutsan, Mara velayətinin çəyindəki məsələ bilen yüz tutup bilən sen.
Eger mara welatyň çägindäki meseleni baryp lewapdan alıp mara gidip yüz tutjak bolsa mara welatyň häkim kabul edermi? Kabul etmez. Näme diýer? Git lewabyň häkimine gidip başvuru yap diýär-de. O ýoksa da diýär git haýsy ýerde näme meselen barsa aya Aşgabat'a git ya git diýär Balkana git diýär-de. Bu şular ýaly düşündirmeli-de bulara. Sebäbi näme bular häle beýle diplomatik edaralar bilen kän bir iş salışman soň ýaşlarymyz bulardan kän giýlem etmeli-de. Bular näme etsin? Bular şol haýsam bolsa bir ýol edaradan özlerine bir hemayat gözleýärler-de. Bir tizrak bir jogap alsalar da bir eýe çyksalar bular bir ýurdu açsalar. Bularyň iň esasy maksady şol. Owa. Emma Türkmenistan häzirki döwürde edip hem alyp baratan işleri diňe bir Türkmenistan öz içinde ýa bütün dünýä hem ayan boldy döwlet. Alyp baratan işleri siyasi, içerki siýasaty we daşarky siýasaty Türkmenistanda nämeler bolup duran döwlet içerisindeki döwlet edaralarında veya döwletler arasındaky ähli siyasi nämelerini bütün dünýä uzaktan hem ýakyndan olsam bular takip edip dur. Her bir döwlet özüniň siyasi analitikini berip dur Türkmenistan barada. Ama bizim Türkmenistan men pikir demek diňe Serdar Berdimuhammedow gelse bile hiç olmadı %30 ütkärmi deseňem 30 ütkemez gaýtan beter şo 30 atasından beter bir rejim getirip ornaştyrjak görünüp duranda. Edil şu gece gündüz häzir Türkmenistan'ın öz içerisinde şol Serdar Berdimuhammedow ýakyn adamlar saýlap seçip durlar diýär-de. Eýer şonuň öz wybry gidip duran häzir. Şoňa kulak goýjak, şoňa tabyn bolup biljek, şonu diňlejek adamlar seçip durlar diýär-de. O galan indi häzirki atasyň döwründe bolanlarym bularam kaçırman, eýdip kaçırman hökman suratda bularam içeri alıp baskı bilen korku bilen bularam ýok etjekler. Türkmenistan'da häzirki alınıp baratan siýasat ene şulardan ibaret döwlet. Edil şu gece gündüz. Düşündüm, Rozmay sağol minnettar. Pirkol Brent ýene ýazmagy dowam edýär şu ýanky Russiýadaky problema bilen baglanşykly. Bizim şäherimizde konsulum ýok, pasolstwody. Ine şeýle burada hatda Rozmay gaýman gowy düşünürdi ýani bu dipmisiýanyň diplomatik proseduranyň düzgüne. Her ýurtda ýekece ilçikany bolýar. Olan paýtagtda bolýar. Oň daşyndan eger ýurt uly bolsa, şol ýurt bilen gatnaşyp köp bolsa, regionlara bölýärler, her regiona bir konsulxana goýýarlar. Iniside haýsy şäherde bolsaňyz, siziň şäheriňiz Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasyndaky haýsy konsulxanasynyň territoriýasyna girýär. Şonu anyklap, şolar bilen habarlaşmasaňyz bolmaýar. Moskwa gitmeli bolurmy kam diýen. Sana jogap bermeseler, Moskwa gitsen jogap bererlermi? Öňünden bir gepleşmän, hiçsat etmän gitsen kyn bolurmy ka diýen. Sana Messenger'dan bir zat ýigirdim diýerisem, ýöne men telefonu kamera görünüşinde ulanam soň Messenger'e seredi bilemok. Häzir göreýin. Kompýuterden nemedi bilemkä? Ýeri bilemkä? Rozvaýakka sen dowam et. Men şu üretsem bir video mu burada diýerdi. Tamaşaçylar üçin. Ben ýene bir zat bilen geçeýin. Soňky näme mesele Türkmenistanda we soňky döwürde şol Orta Asyada ýene bir gündeme gelen bir esas meselelerden biri var şu Owgastandaky Talibanlar bilen bagly bolan. Bu arada birazcık maglumat aldım. Şol Owgastandaky Taliban güýçleri esasen de şol eger NATO nämesi yaragly güýçleri Owgastandan çykyp başlady, ýani soňuna çyn çykyp gutararsa diýe birinji hop güýçi diye şol Täjikistan bilen Özbekistana düşecekdigini aýtdylar. Birinji hopsuzluk güýçi, ýani şollara düşecekdiginde. Ozalky Patsowet döwletleriniň düzümindäki Orta Asya'nın şu Özbekistan hem Täjikistan Respublikasyny şolara esasy birinji hop şo tarapdan awanyp biljekdigini aýtdylar.
Son üçüncü meselede Türkmenistan'a da şol sanda şol Türkmenistan'a da bir ziyan yetip bileceğini ayttılar. Ucupsuzca olsa eğer näme olsa da Türkmenistan'a da hakikaten da bir ziyan yetmesi mümkün dedi. Ve edil şu gece gündüz ol mesele indi Orta Asya boyunca diňe bir Özbekistan, Tajikistan'da, Türkmenistan'a baş bolsanda Orta Asya'nın ähli ýaly şu mesele birazcık tedirgin hala getiripdir da. Awganistanda şu Taliban meselesi. NATO askerleri Awganistan'a çıkaysa Orta Asya'da şeyle kynçylykly ýagdaýlar ýüze çykyp bilämeginiň mümkindigini hem aýtdylar. Ondan da şeram şol ozal ýadyňa düşen olsa şol SSR döwründe ýalňyşmasam belki senin ýadyndadyr, belki däl bolmagy mümkin. Şol Awganistana SSR'in düzümündäki ähli o döwür 15 döwlet respublika bar SSR'in düzümünde SSR'in ýaragly güýçler iň uly döwlet hasap edilýär. Şol döwürde şolar ýalňyşmasam ilkinji girişini men muny 2003-nji ýylda 2004-nji ýylda şol Türkmenistanda wagty bir kontrazerçik bilen gurrun edemde şol maňa şonda gurrun berdi da şu ilkinji girişini munda o döwürde Brejnev döwrü ekende 1979-njy ýylyň 24-nji dekabrynda girenligini aýtdylar da şol döwürde şol Awganistanda belli komünizmi töretmek, marksizmni şol sistemalar getirmek, yani Taliban ýok etmek üçin. Ama şol birinji girişi şol 1979-njy 24-nji dekabrynda bolan sebäpli, ama her näçe gynansaňam şol uly güýçlü şolar ýaly uly ýaraglara, uly harby eskerlere eýe bolup duran bir döwlet şu Talibanlar şu ýerden ýok edip bilmän çykdy. Yani mesela şu çıkan wagtdan şolaryň birinji nämesi ýalňyşmasam 1988-nji ýylyň 14-nji apterinde ýalňyşmasam Birleşmiş Milletleriň tagallasy esasında şol döwürde şol ýygnak geçiriler. Şol geçirilen ýygnakda da Jenewanyň lalaşyklaryna göre Jenewanyň kanuny lalaşyklaryna esasında şol döwürde Orset, yani şu SSR döwründe SSR nämesi gol çekdi. Ýalňyşmasam şu goşuny şu Awganistandan çıkarmak barady. Şu gol çeken 14-nji aprelde gol çekilende şol 1988-nji hemem şol eýýam şol çekilen golun izyanından, yani şol ýedil şol 88-nji ýylyň 15-nji maýyndan hemem şol ýanky çekilen gol eýýam güýje girdi. Şo goşun şo nämeden çykmaly edilip Awganistandan çykmaly edilip ve şu koşulların en sonu, yanlışmasam en sonkusu 1989-njy ýylda 89-njy ýylyň 14-den 15-ne geçen gece en son koşunu, yani şol özümüzün Türkmenistan welaýatymyzyň Türkmenistan döwletimiziň Mara welaýatynyň guşky etrawynyň çägini Serhet ýakasy çäginde, yani şo taýda Awganistan bilen dostluk köprüsü diýip bir köprü bar eken. Şu köprüden geçýär. Eger ýalňyşmasam şo döwürde de şo Türkmenistan milli telewizionyasynda hem görkezip şu Awganistandan gelen goşullar kabul edip almak barady. Garşylap alanlary, hoş ýüzlü, güler ýüz bilen garşylap, gül bilen garşylap alanlaryny şol nämede görkezip gitdiler. Bizim özümüz hem şolary hatda nämede gördük. Şo telewizionda, şo döwürlerde. Ondan soňra şol döwürde şolaryň aýdyşyna göre, yani şo Rus Awganistan'da şu Taliban bilen sol 89'a çenli söwüş alıp baranda Rus koşulları tarapyndan getirilen ziyan, yani meselem adam sanyna seredenimizde, ölü adam sanyna seredenimizde 14.453 san esker ölen eken şo döwürde. Göz öňüne getirip gör. Iň uly ýaragly güýçlere eýe bolup duran döwletiň şol döwürde Awganistan'da Talibanlar bilen söwüşen döwründe şol döwürde 14.453 san esker ölen eken. Ayrıca ondan daşary şol özüniň elindäki ýaragly güýçlerden 451 sany dik uçar we istrebitel howa zarwalaryny uruju ýaraglaryny kaýbetdi, ýitirdi, ziyan çeken eken. Göz öňüne getirip gördüňmü? Indi biz Türkmenistan näme? Kiçik bir döwlet. Ullakan bir 15 respublika bir döwlet elinde wagty şunça ziyan çeken bolsa şol döwrüň nämesi goşuny. Indi hazır Gater we ziyan çekiler gerek bolsa. Gater we ziyan çekiler.
Plus indi şol döwürde bundan başga hem edilmesen şu wagtda aýdyp berin, diňe ölü sansy däl. Meselem yaraly esker sansyna maýtdy. Yaraly esker sansy 53.753 yaraly esker şu wagty izine Orsiýada geçirilen eken Esserin territoriýasyna. Şu ölü 14.453 ölü, 53.753 sanam yaraly esker. Bak men şonu eger arxiv açsalar şu arxivde çıkar eger bilýän adam barsa. Belki o 2 ýaşlyň birisi bilmegen mümkin. Bir habar var bolsa. Şolam Awganistanda gulluk eden. Emma şolaryň içerisinde 311 sansam ýitirim boldy eskerlerin. Onun içinde eskerem bar, harby ofserlerem bar. Şol 311 sansy ýitirim boldy. Bu şol döwürde şol Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gulunyň kontrrazvedka bölüminiň arxivlerinde bu zatlar bardy. Men bilýän muny. Bana görkezdi aýdan 3 men muny özüm näme diýip aýdotynda. Indi şol söwüşde en azından şu wagty şol ýöneke ilat sanında Awganistanda şo döwürde ýöneke ilat sany şol söwüşde diňe Taliban bilen şu Esserin goşullarynyň söwüşinde 70 miňden en azından şo döwürde ýalňyşmasam 700 miň bilen 2 milyon aralygynda ýa-ni şol ýöneke nämenin raýatlaryň ölenligini aýtdylar. Ýöneke raýat, sivil raýat. Ýöneke ýaşaýjy. Göz öňüne getirip ol diňe tahminen aýdylan zatdy şo dowada. Hal şonam dollugyna tahmin sanap näme bilmediler. Sadece şu ellerinde var olan maglumat şu 700 miň bilen 2 milyon arasında ýöneke raýat ölen eken şo söwüşde. Olar söwüşmeden ýöneke raýatlar söwüşüň arasında kalıp ölürler. Indi şonça näme bolanda ýa-ni goşun sany bolanda şo döwürde Talibanlaryň goşun sanyny ölenleriň sany meselem göz öňüne getirip gör Taliban goşunlarynyň ýa-ni şo özlerinde ölen esker saýsy 70 miň bilen 90 miň arasında. Talibanlaryň şol döwürde ýitiren öz elinde ölen öz Taliban eskerlerinden 70 bilen 90 miň arasında. Ulu bir güýçde şonda da şolar ulu bir güýçün harby güýçleriň elinden 14.453 esker öldürdüler. Plus o da yetmedi. 53.753 eskerini yaralı edip iyi verdiler. Mayıp, mücrip, bilmem yene näme. 311 sansam şo taýda ýitirim boldular. Kaçırdılar. Rehin aldılar. Bu şol döwürde men saňa 2003-nji ýyl şo döwürde men şonu kontrrazvedkanyň nämesinde bir ýaşuly gurrun edende bana şonda şonu aýdypdy. Indi hazır biz Türkmenistanyň elinde nähili güýçli ýarag bolanda näme? Bu ýaraglar bilen hazır Türkmenistan özüne okyply onu başaryp biläjek, osaly bilen ona tälim näme diýip biläjek ýöretde tälimli hünermenler gerek o ýaraglar üçin. Yok ol yaragda hünermenin yarağı yok. Hünermen yok o yarag bolany bilen. Pro diploma alyp berenlerde näme garaşan diýsen? Şonu pro diploma görmedik, tälim görmedik. Şonuň üçin mene hazır soňky döwürde şu ýyl esasen şu ýyl has beter boldy. Türkmenistanda orta mektebi gutaran hal egzamin tapşyryp bilmän duran çağalary eýýam momentalny hemen harby bölüme çağırıp näme akitdiler, eskerlige akitdiler. Esker sany ýeten ýok Türkmenistan ýaragly güýçleriniň düzüminde. Türkmenistan ýaragly güýçleriniň düzümine saglykly esker sany ýeten ýagdaýynda da hünermenli, tälimli hünermenler ýok. Owa. Şonuň üçin bu zatlary tälimli geçirmek üçin hünermenlerini taýýarlamak üçin ozaly bilen Türkmenistan daşary ýurtlarda öz nämelerini gerini getirmek gerek. Meselem Türkmenistan birinci ýadyma düşýänse 91-de şol garaşsyzlygyny näme alandy. Türkmenistan birinci Harbi institutuna şu açylmanka şolaryň tälim şo ýerде tälim berjek studentleri getirip Türkiýede okatdy ýadyna düşýän bolsa. Harbi Polis Akademisi'ne hem hatda şolar ýal etdi. Ondan Türkiýe gelen näme ýokdy. Polisiýany okajak bolsaň şol döwürde Esser döwründe ya Moskwaga gidýärdiň ya Taşkent'e gidip okuýardyň. Polisiýa okajak bolsaň. Ýokary akademiýasyny gutarjak bolsaň Taşkent'de Vişmilseyski institut bardy. Polisiýski institut. Taşkent'de Özbekistan Taşkent nämesinde. Harbi akademiýasyny okajak bolsaň ya Taşkentden gidip okuýardyň, bolmasa da Orsiýetde okuýardyň. O döwrüm Orsiýet döwründe de ýadyňa düşýän bolsa Türkmenistanyň
şol umuman Orta Aziýanyň Waýany okrugy, ýani Türkistan okrugy Taşkentde yerleşýär. Özbegistanyň merkezi Taşkent şäherinde yerleşýär. Ýadyňa düşýänse. Ve şo Orta Aziýanyň umum tutuş, ýani Gazagystan, Kyrgyzstan, Azerbaýjan, Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan şolar hemmesi şol Orsiýada gitmezinden öň şol Taşkentde baryp şol Taşkentin nämesinden olaryň hökman suratda ýa özlerini geçirýärdiler, ýoksa da şolar barmaly ene barýança o taýdan eýem olaryň deleleri, waýany dele dosýalary şo taýdan geçip barjak çasyna barýardy. Adam sany, saldat sany. Emma hazır gynansak Türkmenistanda hazırki edil şu gece gündüzde şol Taliban meselesinde Türkmenistan'a doğrusunu aýsam, ýani bize aýt işlerine göre Türkmenistan birazcık tedirginmiş. O Türkmenistan'da da tedirginlik var diye şu meselede. Indi şu ýakynda kynjalyk şu ýakynda belki ýöne men o pikire goşulanmak sebäbi elbette Taliban öz pikiri, öz kellesi bilen hereket edenok. Başlıklar näme diýse şonu eder ýöne Türkmenistanyň diktatorluk hökümeti olar bilen biznes edýär. Olara ýaman gowy şertler döretdi Türkmenistanyň içinde. Ondan olara yara berip dur, olara ýmit berip dur, isleseler olara Türkmen çağlarını berip dur. Ondan bolar ýalaky gowatnaşy bolan rejime Taliban näme üçin demesin? Hüjüm etsin. Bolýar da onuň bilen mulalaşyr ýöne berimiň bir çakyçyny var. Ýani ber maňa al gülüm, ber gülüm al gülüm diýerler Türkler berdi. Senin belki olaryň maňa ber diýen zadyň isleги köpele berse veya ýokarlana berse näme etmeli bular? Mesele mene şol düýünü habarlaşanymyzda şol ozalky Petsavет döwletleriniň ýani şol ýolbaşçylary eýem Türkmen Orset bilen ýöreýte şol hakyna tutma tölegli harby güýçleriniň nämesi bilen eýem käbirlemeler. Mahkama şeýle çağırsınlar. Şo garnyny ýoňa tutup söýüşden gürleşden şolar bilen oturup. Mahkama şeýnikde mesela geçi oturmaly. Mahkama şeýniň meselesi eýem şonsuzdan belli ol. Mahkama şeýniň otaýa barsa onun bilen şo ozalky premier minister Nuriýew we onuň töwerendekiler onun bilen meselelerini çözjekler. Olar garaşy otur mahkama şeýnige. Nuriýew nähili ele berip ondan soň özüne el çykyp gaýdan özü gaty gowy bilýändir o zatlary da. Biz o ýerlerine girip oturmaly. Ýöne hakykatdan hem Türkmenistan birazjyk döwlet harby güýçlerde, harby ýaraglarda, harby taktikada ýaraglary ýokary derejeli ýaraglara eýe bolany bilen şol ýaraglar häli ulanyp biläjek hünärmenleriň pestigini aýtdylar. Muny açyk aýdaýyn. Şol edil doktorlar, hekimler ýaly. Gowy keselhanalaryz bar. Döwrewap enjamlar, medisina enjamlary bilen kurşalan. Ýöne şonu ulanyp bilýän hünärmen adam, işgär, doktor ýok. Edil şolar ýalşy. Edil şolar ýalşy. Dogry şol. Şu aýdyşyň dogry. Inneştaýda Arsan Muradowyň biziň agyr artilleriýamyzyň bir agzasy hemmäňiz hoş geldiňiz Batyr Arslan EKF ondan Skorpiona salam diýip edýän. Hakykat gerek şolar hemmäňize bir agzdan salam ýene bir gerek. İşden atdan geç gelýärler. Şoň üçin gurrun arasyna aýdy bilmedik bolsam başlan. Aslanyň şu taýda bir tesbir bar. Sebäbi Amerikalılar diýe bir topor adam taýýarladylar. Pakistanyna esker öldüreni $100 berdiler. Afiser öldüreni $1000 berdiler. Onsoň ýetki köpeli uğrady. SSR'in goşunyna. Şoň üçin çykdylar diýe. Inni yeni Arslan dowam etýär. Talibanlar ýürüýte taýýarlanan adamlar CRU tarapyndan Sauditlerem finansiýer etdiler. Sebäbi SSR uwansany alsa Sauditlere azyjyk yer galýar. Sebäbi olarda paşalyk
SSR'im komünizm diye. Owansany näme diye? Owansany şatlyk düz ederdi ya. Şoň üçin hemme zat gowy hemme ýerde diýer. Hemme yerde diye. Hawa. Şu taýda biri bir bolgusuz zady ýazyp gidip otyr. Ni göwnüne degmejek bolýan halkyň öňünde. Ýöne şu taýda bir neme wada. Şu diýe men sowalyma jogap bermediňiz. Döwletdaga rozwaýadan sorap berseňiz pikirimi bilmek istedim diýe. Şu wagt 10 adam bolup dinläp otyrdy. Ey bolýa da. Şu diýe şu şartlyk Şeyhif Türkiýanyň prezidentine we Türkiýanyň halkyna söwüpmişin. Şoňa nähili baha berýän diýär-de. Indi men muňa nähili baha berýän? Şeýle ordatma. Saçan dağa tarap seredip osurup durup bolýan dağın şondan hawary bolmandyr. Bolmy şu jogap? Ya başgaça jogap bereýindi. Ondan haýsy bir samsaklyk eden tamsaklygy bilen biz neme bermeli? Şoňa bir komentar bermeli. Berde Türkmen gan ağlayan, gırlayan çağalary Talibana, oňa organ mafiýalaryna sowgat edilýän, satylýan, hatda güzoran kynçylygyndan çäresiz galyp çağalaryny satýan bir ilginç tragediýa ýaşaýan halkyň durmuşyndan gürrüň edip otyrýar berde. Türk sokýanyz ýok şatlyk şeýle ýaşatdyk ne? Şatlyk kim aý? Ya belki sögen olmaga mümkin sögüler ýöne. Sögünden näme? Yo sögünden näme aýtdyma? Saçan dağa teretip osurýar. Dağım şondan hawary bolmaýar. Saçan bilen dağın arasyndaky tapaut. Arsa Muradow Ruwanoğlu daşary ýurtdan spesialist getirir, ulanyp biler ýaly ýaraglary. Yeriniň gitjegini bilse diýär. Arslan sen bilay diýanyňam dogry. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Adamzat taryhynda gaty köp görüldi. Hakykatdanam diktatorlar, zalim paşalar, zatlar öz halkyna gowy ananman, töwreňindekileri ananman, iň soňunda bir topar hakyna tutma adamlar getirip goýýar bolar. Şoň özüni ýok edýär. Eger şol şeýse Türkmen halky üçin ullukan kömek bolar. Özüni ýok eder şo hakyna tutmalar. Sebebi hakyna tutma adama kim köp berse şoň tarapyny tutýar. Bugün haramda 5 berdi, biri 10 berse haramda gidýär. Hakyny tutma diýip şu ýerde bir zat belli geçen gato bir zatyň üstüne geldiňde bir makal şonu ýazyp ýanynda şonu ýöreти gowrak bölüminiň başlygy Akmurat Rejepow bardy, bilýän bolsaň. Prezidenti gorayan bölümün bilýän bolsaň şu Milli Howpsuzlyk Gullugynyň ministrine değişilen 9-njy bölümüň nämeleri goýýar. Şu Akmurat Rejepow özü şol döwürde Muhammed Nazarow bilen bile şol ýa sen aýdyşyň ýaly şol Niýazow ene bu işi buletjek diýen ýaly töwereginde şol hatda şol döwürlerde şu Türkmenistanyň goşun ministrligi ýaraly güýçleriň ministrine çelini şolar özleri dil düwşi getirip geçirip şol adamlar bir näçesini içeri aldylar. Şol Türkmenistan ýaraly goşun güýçlerinde satylan ýaraglaryň, ýok bolan harby teknikalaryň şolaryň barsynyň asyl nire gidenini, näme bolanyny çelini ýadyňa düşen bolsa şol Akmurat Rejepow özü bilýärdi. Bunu şeýdip bir derejede ulanmak üçin şol döwürden şol häzirki prezident premier ministrdi. Şol Niýazow ýanynda bulam edil şo momentden peýdalanyp häzirki şol Akmurat Rejepow gaty apaýja ýani golaja ýol bilen bu ikisi arasyny sazlap onu şol döwürde ulandy. Öz döwründe we
Näme etdi ondan soňra Akmarat Rejepowy hemem içeri aldylar. Hazır ölümü, dirimi onun hiç bir nämesi ýok. Hiç bir näme habar, maglumat ýok şu Akmarat. Emma hakykatdan hem Akmarat Rejepow diýen adam gaty erwet haramzada adam biri boldy. Muhammed Nazarow bilen etmedik poklar oýulları galmady. Ýöne özleri öz eden oýullarynyň, öz eden pidalarynyň özleri pidasy bolyp Hudaýyndan tapdylar da ene içeri gitdiler soňunda. Kimin elinden gitdi ene? Şu prezidentiň öz eli bilen gitdi şolar. Han Muhammed Nazarow'a şol döwründe Niyazow özü soňunda ahyrynda Muhammed Nazarow'dan başlady, en soňunda Guranbey Atajanow hem näme etdi, aldy içeri atyldy. Ýöne şonda da seret şol öz töwerendeki adamlar şonuň özüne ýankyşan adşyň ýaly özüne ynamdar adamlar şonuň janyna öz janyna özleri kast etdirdiler şonu. Kast ederler de belli. Belli olan adamlar şoň üçin ýuwaş-ýuwaş aýryp içeri atyp ýok edip gümüni görüp çekip nämedi gidýärler. Ýöne şolaryň hem belli bir möçberde halkyň şolaryň üstünde olan halkyň nähak gany şolaryň gözüni tutdy. Rozvayakka 1,5 saat boldy. Türkmenistanyň içinden gaty köp haýyş etýärler. Biz gaty uzak bolanno şu efiri biz şonu alyp ýaýradyp seredip nemetmek gaty kyn bolýar gaýrat edip mümkin bolsa 1 saat geçmese diýerler. Biz eýan 1,5 saat etdik. Şoň üçin eger isteseň şu taýda şu günkü efirimizi tamamlaly. Netip bolsa mümkinçiliklere göre ýene dowam eder. Günlük bolup geçen wakalar barada, aktual temalarda özüň şular ýalyky efire çağırdyň, özüň alyp bardyň, özüň gurrun berdiň, öz göreneşlerini, tejribelerini köp tawr bir taryhyň şaýady hökümünde köp sady gurrun berdiň, mundan soň gurrun berip dur liderli ýagdaýda. Eger şu taýda soňky nemeleri tesirleri men okaýyn. Arslan Muradow Batyr ýene şonu gaýtalarda öňüm opty bar bolsa biziň eskerlen ýagdaýyny bilýär ol. Öz siýasatynyň nähilidigini öz gowul ýa. Gaty dogry Arslan. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Garajoğlan Türkmen Rozvay şatlyk nirden soktuňyz şu nemäň içine? Rozvay şatlygyň türmelerde berilýän 3 wagtyna nahar katletler hakynda gysga pikirini aýtsaň gören bolsaň. Sen awdy şukurda oturup gaýtdyň. Bu towetdim Huda saklasyn bar men hakykatdan munyň nämesini dinledim. O türme diye Sadik diye de ol oglan şartlık mı kimmiş ol. Doğru Karacaoğlan doğru katı doğru sonra verdi de. 3 wagtyna yemek ver, nahar verilýär, katlet verilýär dedi. Yene näme garaz wara. Men wara aklym şaşdy. Diýdim de bu oglan düşürge oturmaya dedim. Ya bu katlet näme katledi? Etin katledi. Son indi şu taýda sonra çykýar. Men ýoksa özüm sorajak da katlet et katledi ol eşek etinden berýäňizmi, it etinden berýäňizmi diýip sorajaktym onu da. O şu taýda men bolsa da. Et bolsa boldy da. Et bolsa boldy diýen ýaly çek bolýar-da. Ondan soň biz häzirem soňky döwürlerde de biz şol soňky çykan nämelerde de günegeçlikde de çykan käbir watandaşlar Türkmenistanda raýatlara, tutsaklarla habarlaşanymyzda "Haw janym doganym o taýda buğday, ýarmy buğday bilýän şonu şu öňe de gaýnadyp getirýär içinde ýöne saman çöpelenip ýürdi. Saman, bildiğimiz saman aýlanyp ýürdi şorwan ýüzünde diýär, suwun ýüzünde. İçine bir şeylercik, 2 lokmacık diye bir etin yağını atan olaylar şu yağı çıksa onun hem içinde demem yok diye de tamat zadamı içi baklacanın, kuğran baklacanı salyalamış içine bir hem pomidorun kak edilerini diye de. Her çanaktan çıksa 3 tane, 2 tane şu baklacan, 2 tanecik tamadın şu pomidorun neyemesi çık ya kak edilerini diye de kuğradılanı. İyi yani çörek diye niyeden
näme meske ýag diýär-de öýüňizde miýeňiz ýok diýär. Men aýdym onda sen git özüň bir ýanynda o saat çek sen bir git de oturup göräýsene şo taýda diýip bir oturup bir iýip görkez bize diýecekdim da. O kaktyryp aýdýan bolaýmasyn. Kaktyryp aýdýan bolaýmasyn, oýnadyp aýdýan bolaýmasyn diýip ýaly. Döwlet var, Huda var, sen doğrusunu aýtsam bara bular gutaran bu Türkmen halky var, gutaryp barýar bular. Kim näme aýdyp näme goýan özleri bilen ýok, hiçem. Ine Arslan Gowy jogap berdi. Şoň ýaly bolsa hemme adamlar türmede oturardy. Şu wagt hiç kim işlemez aňarda. Türmede oçurt nowat bolardy diýe. Ömrüň zok bolsun Arslan. Şonsuz ama oçurt nowat bolda, bolan ýokmu? Ali taş. 300 adam çıkarmak 600 adam içeri tayyarlak koyarlar önünden. Şeret Ali taş ýa-da etin kilesi 375 000 manat köne pullun. Normal daşarda ýörenler alıp ýyp bilen oklarlay. Soň düşünüversinler diýe. Azap gören adamlar şonu alıp ýybilen ok diýe-de. Emma türmede Däliň bir guýa bir daş atyp durup bolýan tutuş oba bolup şon guýdan çykaryp bilmendirler diýe. Ha şartlaňa dişal berip durar. Türkmenistan türmesinde meske ýa gündüç wagtyna näme nahar etli çorbaly. O Karoleo geldi. Karoljan biz nemeni jemlejek bolup oturduk. Hatta tas jemledik diýenem ýaly efiri. Şu günlük temalarda gurrun etdik. Esasan şol Türkmenistana öz hakyny talap edip bolýar ekene, hemme zat güläle ulug ekene, partiýada urup bolýar ekene, eýtip bolýar ekene, beýtip bolýar ekene gurrunlary bilen malaşykly öz garaýşyny beýan etdi. Grajdan aktivistimiz, tejribeli habarçymyz Rozoway. Şol wagtyň özünde şol İstanbulda bolan balkondan giren ýöneköy grajdan giyimli TikTok efirine karşı operasiýa gurunan narkotik görüş, neşe tewdatna karşı görüş polisiýalary hiçili üstüne formasy adyp bolmayan adamlar. Umuman şol ýalan urunlar şu halkyň ünsüni görüşden, hakykatdan, hakdan, adalatdan soňjak bolýan öz edip gören gurrumuny, işini bilmeýän tentekler barada öz pikirlerini aýtdy. Rozoway şolara ýarakam talibanlar bile baglanşykly. Mesele Türkmenistan Taliban gatnaşyklary, onuň çağınçyklaryň şolara sowgat edilişi, peşket edilişi, onuň Türkmenistanda güzaran ýagdaý sebäpli özü bilip satyp çağasyny soňam çağam gaçyrdylar diýenler hakynda birazjyk gurrun bolýar. Ummandan şol çağalar ogurlanýan çağalar ýetýär diýilenler. Şoň arkasynda bir näçe dürlü sebäpler, senariýalar bar. Şolar barada gurrun etdik. Şuňky tema şundan ibaratdy. Karolio ni ýene bir tesirçilerimizden biri geldi, hiç geldi, hoş geldin. Hiç ýyly Rus eskeri gelmedi. Men özüm diri şaýa bize Rus eskerlerinin formasyny giydirip bizi çıkardı. Yanımızda da eline hiç avtomat alıp görmedik. 5 sallat verdiler diye. Yine hakikat. Yine hakikat. Yine hakikat. Şu Saraýatdaky uruşda da şo taýynyň adamlaryna başga welaýatlaryň adamlarynyň eşiklerini giydirip plan welaýat, ana o welaýatdan, o taýdan, o ýurtdan bize gorlaw geldi, goşun geldi diýdirip şeýdip bir harby taktikada edilýän adam. Bahtyr Batyr diýe, şu ýörüşümizde diýe, katlede aýda bir ýetdi. Taşar yurtta. Doğraydı. Berden az yeryalı olmadı eti. Giyece gündü sen mezada üstüne üst zam yapıp yatırlar. Nerede bir doğraydı oğlum? Arslan Muradov. Partiýany, gurmany Türkmenistan'a giyece yatanlarına düşününü görmene de korkyalar diye. Yaman
Arslan tügülem aýdyn ýaman şeýle bir ýazýan bolýan wara. Ay bular gurjak. Bular gurjak sarana. Karolio wah men işten giýjek alyp geläýdim-de bagyşlan ýok. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, Allah kuwat bersin hemmeňize. Biziň agyr artilleriýa giç gelýär. Biz bunu ýyry başlady biraz. Netip bolsa hepden soňunda size amatly wagt kaçan bolýan bolsa giýjirek başlar. Netip bolsa. Siziň hem garaşlaryňyzy öwrenmek isleýän. Menin bir pikirim bardy da şu arada bolýa kommentda paýlaşan namamjan ýaz. Lokman Nemedeli üstünde. Lokman halka ýetireli, ekrana çykaraly. Batır döwrede şey edip ýazyraýmasak hiç kimden ýazýan bolmaýar diye. Häzirni ştada bir näme bar. Arslan Muradow çağa söwdasyny edýänler. Gaty dogry. Çağalar etýän bolsa organ satýanlar. Yaman elheç jenaýat gynanyrjy ýagdaý öre. Şu temany gozgudur Arslan geçenki efirde benim jekmejek maglumat isledim. Şu temada kim göreneşden bilýän adam bolsa, faktlar ba bolsa, ýetirin maňa dedi. Men özüm şu çağa goramak boýunça çağa haklary bile barançykly. Halkara guramalar başta tutuş şu Germaniýanyň öz içinde hereket edýän gaty güýçli täsirli guramalar bar. Çağlar goramak, çağ haklary boýunça. Şolar bilen özüm diýdim aragatnaşa geçip şol işin uğruna çykyp gysga netije alary ýaly edýin idi. Hiç kim hiç tat bermedi. Şu mesele geçen günkü gepleşimde de men dinledim Döwlet. Bir sözüňi böldüm bağışlarsın. Geçen günkü gepleşimde de men dinledim. Şu çağa meselesi vardı. Şu gün şu Türkmenistan bilen habarlaşanymda şonda şu ýitýän çağalar bilen bagly olan mesele esasen de şu Türkmenistanyň içeri işler ministrliginde köp maglumat bolýardy. Bular resmi ýagdaýda kabul edilen var, resmi ýagdaýda kabul edilmedikleri vardı. Buların näçesi kabul edilen, yüz tutulan arzaların näçesi kabul edilmen ve buların içinde tapılmany haýsy sebäplere göre ýitipdir veya haýsy sebäplere göre ýiten olsa tapılan şolar barady. Şol özümizde bar olan käbir salam alekümlerimiz bilen habarlaşdyk. Eger şu arada bir gysga wagtyň içerisinde bir tiz ýakynda belli bir derejede maglumat almasy ýanaşjak. Döwlet eger belli bir bu derejede maglumat alybersek, bu arada da hakykmy, nähakmy, nä derejede haklygyny bilmemiz üçin bunu da dinleyijilerimizin dikkatine hökman ýetirer. Sebäbi çağa meselesi gaty elwen hem gaty aýylgan hem hiç aklyna sygar ýaly näme dälde. Eger bular ýaly çağa ýetkisi veya çağa ýitirim bolmasy veya organ mafiýasy ýaly bular ýaly bir sözler eger esasy mesele bolup durýan bolsa bu ortalykda onda Türkmenistan eýer hazır umuman özü şu gece gündüz bir jenaýatyň içerisinde duran ýaly bolup dur hazır. Çağa meselesine bagly. Öwrençe jenaýat edip koronavirus sebäple gyrgynçylyk, her hili gyrgynçylyk edip beren adam gözü gandan, ölümden, jenaýatdan doýanama bular. Bular üçin hiç tanım däl. Pul gadan da boldy da näme? Ular üçin hissat däl, döwlet dogry edýär. Ýöne bizim üçin resmi ýagdaýda hiç bolmanda şonu 2 ýa 3 sansyny bu suud edip resmi ýagdaýda bu suudname görnüşinde alyp bilsek bizim üçin avantaj bol. Näme üçin ondan soň kalanny halkara guramalary hemem özleri herekete geçip tapdyrýar muny. Bize şonuň üçin näme bolanda da 2-3 sanjyk maglumat hökman suratda resmi ýagdaýda almaly döwlet. Her zat etmeli almaly. Ýöne her ýyl Türkmenistan'da yılın her 6 ayında atçot verilýärdi. Her edara, her hukuk koruyan edarası özünkü ýokarky ministrligine atçot berýärler. Her 6 ayın dowamında lewapda näçe jenaýat işi amal aşyrdy, näçe dermedi. Özüm öyle. Bir zat edelim mi? Häzir täze bir tema geldi. Döwlet Jumakuliw ýazýar. Döwlet Murat Gurban çykyş etdi.
Türkmenistan'a prezidenti hücum ettiler diýip çynmış o diye. Ondan artan Yani dur. Talibanlar meselesi, ulu mesele şol arada täze bir efir edeli, beýleklerim pikirini aýtsa, tema tapalar diye yörüýte aýratyn bir häzir şunu yapıp täzeden efiri açıp Talibanlara urlaşylýar. Arslan vatandaşlar bizde bir Taliban var. Olum şu wagtky ýagdaýda haram bolar. Şoň biznes partneri şol. Onu häzir şey deli. Şuňky bir saat 45 minut boldy şu efirimi. Häzir bu efiri yapaly. Ýanky efiri açaly. Şo Türkmenistan'a prezidente näme diýen? hücum. Awa. Yani Şonu ben buran Hakan'da hücum edilmiş diye. Awa. İçişleri Şonu İşler urlaşyly. Ministri Çaktifi işten ayrıpmış, onu kayınç veripmiş. Ya bir inandırıcı göpaydıp bilen yok bu adam. Bari Huda var eğer. Eğer olar yal hücum bolanda Çaktif'in arkasını sipak koyar mı? Ona kayınç verer mi? Bu näil utanmazlık ya? Bu näil bir yalan da? Bu Olmaýakda. Çıkyp täzeden gireli. gireli Şo tapar. prezidenti şo prezidentin gaçyp barýan suratny oýjak. Şoňçy. Bolar mesele yok. Gireli kaçtı. Onna Cevap verelim, elimizden geldiğinden cevap verelim Şun- kardeşlerim. Mesele de. şuňky efirin birinji bölümini häzir şu taýda ýapýas. Soň täze efire başlaýas. Kararleo, Arslan, Agyr Altylleriýa, Ýaňelli. Şoň üçin şolar bilen bile şolar alyp barsyn gepleşigi. Pikirlerini aýtsyn şu temadaky pikirlerini. Bizim halk köpçüligine ýetireli. Strategiýa institutlaram alsyn şolaryň gyzyllan gymmatly pikirlerine göre netije çykarsyn. Kararleo ýa-da Türkmenistan şu wagt ören kyn ýagdaýda bir tarapdan Talibanlar Türkmenistany koridor we gizlin sponsor hökümine ulanýar gatdy. Şunu häzir gürleşýär. Birinji bölüm şu taýda tamamlaýar. Garaşyň häzir ikinji bölüme başlaýar. Geçelim. Ola baýaka çarkyly ýeren garaş. Böyle.